Ukrainada iň meşhur mazarlyklaryň biri we iň köne, dünýäde iň köne mazarlyklaryň biri. 1786-njy ýyl asylya arkan maýyrdy. Menne de maslahat. Son ýaly geldik, gördük. Hemme ýerine gelmedim. Satuly ýaly. Şonlara. Şöyle. Rahatçan ırgylaya. Ahir geldik mazarlyga şuat Liçakif mazarlykda. Girişi pully, bilet almaly. Ştaýda ba. Ullar 40 greven, okuwçylar 30 we çağalarym 30 greven. We surat ýa-da video aljak bolsaňam aýatyny 10 greven tölemeli. Ardan, gymmatdan, ardanja. Indi mazarlyk hakynda biraz gaýtsam, internet okanyna görä 5000-den köp mazarlykka berdi. Dünýä Ukrainada iň meşhur mazarlyklaryň biri we iň köne, dünýäde iň köne mazarlyklaryň biri. 1786-njy ýyl asylya mazarlyk 5000-den köp mazar, soň 500-den köp heykeller bar we başga da bir topar bir müze ýaly aýlanyp görer ýoşosdan. We ullugam 40 hektar gatuly näme üçin meşhur sebäbi berde Ukrainanyň, soň Polşaň, soň başga milletleriň hem belli artistleri, soň döwlet işgärleri, polisiýa her hili meşhur adamlaryň mazarlyklary ştaýda. Şeýle görkedaýyn giriş ştaýdan girilýär, kassa aňyrda 40 hektar nira aýranjama bilemek, mena nerden başlaly. Ne bir topar turistler bar. Üýüş gezip ýörler. Şundan gönlükden gidip bereli. Sumkanam goýmady goýara. Gaty. Agyr bugün şeylerin mal olacak. Sen karar verip bilmedim. Bugün gitsem mi başka yere ya berde kalsam mı bilemem. Soň üçin hostel tutmadım men tak. Rezervasyon edip koydum. Buradan galan adayımda barar ýalar. Görýäňizmi? Şulan köpüsi Ukrainada, Polşada belli kişiler. Belli bolan kişiler. Ivan Franko da Ukrainanyň belli kişileriniň biri. Üniversitede ama Lwowaň iň meşhur üniversitelerinden biri. Ivan Franko Üniversitesi. İnternetten okamda her kim öwýärdi. Geleňiz okman. Ýetadi mazarlykdan beter müze ýaly berdi. Heykel müzesi. Gelecekti ahir geldik. Aha. Dostum aylanlar.
Herkilek heykeller var. Bak, bärtini gowy bilýän birlen aýlansaň hat gyzykly bolardy welin. Men diňe şeýdi de görkezämesem. Ben şu an men bilen bir aýlanyp ýörsiňiz. Giyerçi 30 grewen gymmatda eken. $1 salaja köp bolýardy. Men bärtiniň şu taragyny gowurdym kän turist diýip bara daçak bolanoklar. Köp ýurtda ýa-da meselem men Türkiýede bolamsaň, hat gowulýan Türkiýe gaty turistlere baý ýurt. Odanlyklar kän bolansaň, turist gelse ýem magdyny patýanslara çeli ýem şu turistler daçak bolýar birazjyk. Näme diýsem. Ay toýmak bilen yani kellerini gön dolar, euro görünýändir. Bärde on ýalyken 30 grewen histat ýoksam gymmadan diýip bilýär, şonu gymmat diýselerem köp kişi gelerler. Ya 30 grewen turistler üçin histat. Şonu goýken Türkmen oğlanın ýanyna galym. Bak onam video düşürecekdim, olyny ýatdan çykypdyr. Gowran eken. Sağ bolsun. Bir gün ýanyna aldy. Apşagaty 2 günlük ruhsat beripdir. Ýoksam 2 gün galdyrjak dolam. Hektar kiçidatdan arkam mayırdı sumka. Menden size maslahat uzak yola çıkanızda men ýalyk ýer gezek bolsaňyz, maşynaňyz adyňyz ýok bolsa bollunça az eşik almağa çalışın. Evet. Az eşik almağa ne? Buraya galamda 2 tane çalışırlık olsa yup çalışvermeli. Köp alyan son kat kıymalı. Ya uzak yola çıkýanyz saati gerek saatlarını artık masaatların hiç yer gerekten. Ne çeýiňin bolsa şonça minimalizm. Aýtdym diňe bir Ukrainanyň mazarlygda bärti Polşalyň bir topar Polşaly kişiler bar. Atlaryny kakörüň Lewandowski, Berezanski, Skalbe, Prochenski hemmesi Polşalylar. Atlaryna belli bolýar. Sebäbi Ikinji dünýä sowuşundan bärti Lwow şäheri Polşanyň ýerdi. Son ikinji dünýä sowuşundan soň Polşa günwaktara dogry süýşe Lwow Ukrainanyň topraklary bolup galýar. Bu näme? Ay gir oturmaly. Son ýaly gezdik, gördük. Hem ýerine gitmedim. Gatuly ýalydym. Sumkalaram. Işere. Son ýalyk. Ne aýtdygam bolýar. Indiki plan Gatuly owadan arka
Soňa gitmekçi. Hem magdyna biraz yer ýalatlar alyp aňyrda oturars. Piknik eder. Hemmemiz bile. Ana böyle havalasar. Ağlam. Şu an Lwowaň meşhur parklarynyň biri Strivski parkyna. Park mı, tokoy mı belliler. Gatyly. Tokoy ýalyk. Şu an o aňyrdan ýürek gelýän. Hem ýerini alyp bilemok sebäbi. Hem batareý tork gelýär. Hem ýer dolup gelýär. Şoň üçin käbir ýerlerini alýan. Ýap-ýaşyllyk içinde hemme tappa. Fantan ýeten fantan, çağlar üçin oýnamagy ýer diýsen. Ol restoran. Gatowadan. Eredin görkedi. Algap ýören, haýty oýnap ýören, haýty eltişip ýören, haýty tigir türüp ýören, haýty itini güjüni gezdirip ýören, haýty gatowy diňjelmek üçin. Sumkosura nämet bir kadýanerler bu gelneçe. Gatowadan edipdirler. Bak, bir surat halyanam ýok. Terede soğudanlığı. Yıkırıptır. Şey koyuptır bilemek. Öğleri leşine ediptirler mi? Ya şunu yer oluptur mu? Etdik ağzı. Hava. İki tane şakan ağrıtına girip onun dövüptür. Şimdi meňem beýiklik gorkymmy? Şundan aňyry geçsek boljak. Ýykyltamam. Hani? Geçermi kak? Ýaman gorkýan ana. Birazgam yrgylýa. Geçtik. Bundan gaýtdam. Belki diýir gararsyň bolýany. Dowuk gençige bolar. Aşağıdan adamlar geçip otur. Ne iyi de. Biraz oturalım. Yaman ütküş ettiler hemen.